Gıdıklı soru menden, cevap sizden. Haytiňiz has seýýäňiz? Haytiňiz birinji uruş tapýaňyz? Buna. Haytiňiz köp pul soýýaňyz? Senem soğuyanı. Haytiňiz öýkelek? Bak. Haytiňiz söýgüňiz birinji aýtdyňyz? Bir yere gitjek bolanyňyzda haytiňiz köp taýýarlyk görüp eglenýäňiz? Haytiňiz jogapkärçilikli? Söwüşseňiz kim birinji ýaraşýar? Haytiňiz köp telefonuna oturýar? Haytiňiz öýde köp wagt geçirýäňiz? Haytiňiz köp ýatýar? Haytiňiz ýertirýäňiz? Betler hemece salam her hilek bolýan diýerler. Gatkanya diýerler po powоду ýalgym barada, eşigim barada. Her adam öz isleýişi boýunça giyinmelermi? Her adam öz isleýişi boýunça iwitmelermi? Her adam öz isleýişi boýunça ýaşamalarmy? O men siziň pikiriňiz bilen ýaşasam men öldürmüşüm ýaşadygym bolmaýar ol. Значит, men özüme şo zatlary позволить edip bilýän. Näile kola? Значит, men maşgalam men bilen как бы maňa соответствует или men соответствую öz maşgalama. Oň nemesi ýok, size galmandyrak zatlar. Her kim öz durmuşynyň aldysyny ise gowalar. Şoň üçin gaýra didiňde своё мнение жизнь моя. Вот, он нервничает. Маňa degmen gaýra didiňde. Мне муж нервничает. Не заставляйте его нервничать. Пожалуйста.
Şöyle sarıp koyayım. Во, аккуратненько получилось. Айдуля молодец. Обещали, что никакого расширения НАТО не будет. Страны тогда, что две страны разделяли границы с Россией. Сегодня, насколько я знаю, уже 3 страны в НАТО. Yetip gelen täze 2025-nji ýylyňyz bilen tüsüregden gutlaýan. Ýylyň ilkinji aýyny mukaddes topraklarda ziyaret bilen başlasaňyz ýa-da ýakynlaryňyza sowga desseňiz, bundan uly bagyt we sowgat bolmazmy diýen. Şol zatlary nazarda tutup, Mary Syýahat ýanar aýynyň 28-de ýokary hili we amatly bahadan umra ziyaretini hödürleýär. Bahasy 30.000 manat bolup, şol bahan içine girýän zatlary bellep geçesilmeli. Gidiş gaýdyş uçar petegi, umra vizasy, rükzagy, ýalygy, kitapçasy, 4 ýyldızly ýakyn we arasa atellary, ziyaret döwrüne, barjak ähli transport harajatlary, Mekke, Medine, Taif şäherindäki mukaddes ýerlere gyzykly ziyaratlar, 2 wagtyna türk naharlary, syrkawlan ýagdaýyňyzda bolnitsada mugut bejeri hyzmaty, sizin ogluňyz ýaly size hyzmat etjek bilimli ýol beledi, 2 sany Kur'an Kerim sowgat, 5 litr zemzem suw sowgat. Ziyaret döwründäki ähli eden ibadatlaryňyzy video ýazga geçirilen disk hem sowgat bolar. Ýene-de bir zat, sizin şol gitjek wagtlaryňyz sogaply Recep we Meret aýlaryna gawat gelýänini bellek geçesilmeli. Eviz doganır, bu amatly pursaty elden gidirme. Bu ziyaretler sizin ömrüňizde iň bagtly we manily günleriň biri boljakdygyna Mary Syýahat kepil etjär. Habarlaşmak üçin belgilerini şu videoň opisiýasynda ýazar. Etjek ziyaretleriniz kabul bolsun.